75-nji jelese tefsir Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure-i Bakaraň indi ahyrragy. Aňyrsy indi ýene-de Osman Taha Kuranyndan, ýani çapyndan üç sefer bar. Hum Sure-i Bakara tökenýär. Kuranda iň ulakan sura Sure-i Bakara. Hazreti Omar radıyallahu anhudan rivayet bar ki Sure-i Bakarany öwrenmeden çürim 8 ýyl wagt aldy diýipdir. Şonuň içinde ahkamat ýani. O da alakanam biziň wagtymyz ýalak inelekin Sure-i Bakara diýmekde däl-de, uzak wagt inýär. Otam iňki ulakan aýady Sure-i Bakarada. Diýen şu Osman Taha Kur'anyň çabyndan 15 setir dabi, käsi Kur'an'da var 13 setir. Käsi Kur'an'da var 16 setir. Käsi Kur'an'da var 18 setir. Şu Osman Taha ni tagryban diýseň boljak beýnül meleli. Bütün dünýede umumen şu ýeri şu wagt. Munda bir gawlyk bar. Näme gawlygy? Ýat tutaňda aýat ökünýär her seferde. Aýat ökünýär. Aýadan başlaýar seferiň başy, aýadan da tökünýär. Şo taýdan da gawy. Iňki ulakan aýat inelekin sure Bakaraň ahyrky sefesiniň bäri ýanyna 15 setir özi. Iňki ulakan aýat. Ýa eýýühellezine amenu iza tadaýentum bideýnin diýip algy bergi aluw satuw bolanda Hudaý Taala hökm edipdir şeýle ýazyşmaklyga. Ýazyşmaly diýipdir-de. Hokmy da mustahap. Tarapyňa ynamyň bar, zadyň bar. Ýazyşmanyň bilen sözüne etimat edip de berip-de goýberseň bolýar. Ýöne şu wagt biziň öz Ýaşap bilen zamanymyzda belanysat adamlaň adamçylygy beter peseligli, söze etibar etmeklik beter gyn bolugly, her nämede bolanda men başga dost-ogullara tabşyrýan. Amma Allahym bilen mamla etseň hetmin ýaryş. Şon kim ölüpdir, kim galypdyr belli däl. Adamzat üýtgäp dur. Şaýat men üýtgedim belli däl geljekde. Hiç aýendeden hiç kim habary ýok. Ine men öldüm da. Ýa sen iki hamana ynam edilýäň, öldüň da hawa. Ogluň saňa näme ynam bar ki sen ýalak bolar diýip. Bolýaň köplenç dünýä malynyň ýene uruş kesip ýaly ogluň şok. Onam şu taýdan ma şu ury ýani Indi näme üçin Hudaý Taala Kuranda hukmul mustahab diýip ulamalar aýdypdyrlar. Hetmin ediň diýip bir häk etmeklik Hudaý Taaladan göňe çykan ýalak bolýar-da, ýöne şu zamanda beter gerekli zat şu. Maşyn alýaň, motor alýaň, bir-biriňden alýaň. Keseki bolsa eker has. Şu özüň, öz tagsyryň, öz ussadyň, öz şägirdiň de bolanda şony awadalap ýazyşmaly, öwün adyny gaýymlamaly. Şi bela-nisbet pul diýen zatlar bar-a, kän adamlar üýtgetýär şi. Dolanyp gitýärdi yzyna, entejik maldan çüri. Dolanyp gitýärdi. On şona gaýym duruň. Käsi dost-oglanlar bar, amma Allahun ýüzümiz bolanak diýýär-de. Ýüzümiz bolanak. Neyse ýüzüň bolmasa sen diýdim, hop. Gapdalyndan bir kep aýt ki, ýalan-da bolmasyn. Görýäňmi? Ýalan allama, bagyşla dost, ejemiň daşynda haky bar diýde dur. He, kefiň iki kepleýäňde towriýe diýýärler oňa şerigatda. Allamaýaň, ýöne bir kefiň iki manasy bar. Bir kefiň iki manasy bar ki, o başga bir düşünýär, sen de başga bir aýtýaň. Şon ýaly daryň diýen galan ýerinde ejaza bar, bagyşla dost, menä doganlarym da bar gapdalynda, enem de bar. Hemme ygtyýarda öz elinde däl, olaň-da şunda haky bar. Diýip aýtýaň, niýetiň başga bir zat ýöne. Hulasa şuny aýtjak bolýan, gözüňe döne, başyňa döne, näme alsaň al, şu mamylatda, zatda hetmin ýazyşa görüň. Her kim bolsun tarap. Şun şu wagt ynjyp berele şuň üstünde beter kän. Biziň-de her gaýsymyz aňrymyz belli zat. Bir mamlada bir şikes diýsek digi wesselam aňyrda ýatan maly ýok on müňsüni oklakanam da bar ahim aý kör bolsun diýer ýalak bu ojre dedi bir mamlada ýanlykmy dige ýanlyk öwrüläp aýaga galýança ýamaşan oglan uşagymyzyň bar ahim özi 30-40 ýaşamasy mümkin ýani. Ozam bu gije dersimizde geçenki dersden bir galan noktalar bar. Allah tebarek we taala ştada Rabbimiz sadakany buýurdy. In tubdu sadakati sadakalaryňyzy aşkar etseňiz ne bela gawzat diýdi. Mufessirler näme tefsir etdiler? Üşür, zekat, wajybatlary aşkar etmeliden. Ýa bir ýerde ki Sen şo taýda şony aşkar edeňde başga millet teşwik boljak, tergip boljak. Nefil sadakada bolsa aşkar etseň bolýar. Ýöne we in tuhfuha we tu'tuhal fukara basyrsaňyz garyplara berseňiz fehuwe haýrul lekum. Iň aňrybaş gowusy şu diýdi. Biz onda nefil sadakalarymyzy başardygymyzdan näme etmeli? Basyrgyla bermeli bolduk. Eneň haýryna, ataň haýryna, her näme haýyr nefilliň bolsun. Hatda şo nefil ybadatda-da şeýle-de. Sünnet ybadatlar gawsy öýde okymaklyk. Ki hem riýadan daş bolýar. Oşa suratynda bar ahim özi öýüňizde pyýamahada sen gabyr etmäň diýipdir-de. Öýde-de bir ybadat bolmaly. Mesjidiň ybadaty aýry. O gün gürrüňler awul geçdi. Indi gürrüň galan gürrüň ştada Allah Taala leýse aleýke hudahum eý Muhammed Mustafa aleyhisselam adamlaryň hidaýeti seň boýnuňa däl diýdi. Walakinnallaha ýehdi men ýeşa. Allah Taala halyny hidaýet etýär. Adamlaryň hidaýeti seň boýnuňa diýeni seň eliňde däl. Leýse leke minel emri şeý'un adamlaryň hidaýetinden Allah Taala entejik zat da seň eliňde däl diýipdir. Onuň ştada bir Kuranyň başy aýatlaryny okaýaňda 52-nji aýat sureýe Şurany okaýaňda Allah Taala näme diýýär? Wa inneke letehdi ila siratin mustaqim. Eý Muhammed Mustafa, biçekden letehtedi katden hidaýet etýärdiň ila siratin mustaqim. Dogry ýoldan ýaňa. Bu aýatda näme diýipdir? 52-nji aýat sure Şurada sen hidaýet etýäň diýipdi Allah Taala. Bu taýda näme diýipdir? Leýse aleýke hudahum, hidaýaty onuň seň boýnuňa däl diýipdi. Leýse leke minel emri şeý'un, hidaýatdan seň elinde zat ýok diýipdi. O taýda beý diýmesi, bu taýda beý diýmesi näme manasy bar? Hä, şuň ulamalar aýaty Kuran ýa ahadysda hiç wagtda bir-birine ters däl. Ýöne her gaýsynyň öz bir jaýy bar. Her gaýsynyň bir jaýy bar. Om Pygamber Hudaý sen Allah Taala hadi diýipdir. Näme manada ki sen ýol kökedýän. Eraatut taryk diýilýär-de. Ýol kökedýän sen ýola towfik berip, şul adam ýola liýagaty barmy? Hidaýete liýagaty barmy? Hidaýete liýagat bolsa, ahyr maksada ýetirmekde kimiň işi? Hudaý Taalaň işi. Biz onda pygamberiň hidaýeti ýa şo biz hem hamana her gaýsymyz dawat tebliğ edenimizde biz ýol kökedýän näme manada ki, näme ýolçy diýip aýtýaryn-da. Inki oň ýüreginde näme bar, näme niýet bar, näme kast bar, hidaýeti kabul edermi, etmezmi, Hudaý towfik berermi, ol o kimiň elinde? Ol Allah tebarek we taalanyň elinde. Ondan şu taýdan hidaýet hakyky Allah Taalanyň elinde. Ýol kökelmek-de pygamber we pygamberiň ummatlarynyň elinde ýa. Palany palany dogry ýol tapdyr diýýär-de. Ne sebäp bolupdyr diýip aýtdyk-da, şu şoňa aýdypdyr diýipdir, şu sebäp bolupdyr. Emma towfik kimden? Towfik Allah tebareke we taaladan ýani. Şu şu form düşünmeli bu wagtda Kuran okyp barýarkaň şol aýatlar bolýar, biz zahyren zahyr bir-birine ters halinki hakykatynda ters däl diýen. Ondan soňra Allah tarapda Rabbimiz näme diýdi? Ki Ne we ma tunfiku min haýrin haýsy bir zady ki harç etseňiz haýyrdan yuwaffa ileýkum diýdi. Size beriljek diýdi. We ma tunfiku min malin diýmedi Hudaý Taala. Näme harç etseňiz maldan diýmedi-de, min haýrin diýdi. Haýryň özi mala da istemal bolýar. Haýsy bir haýyr bolsun, könek ber. Ne birine balak ber, birine geýimjir bol tikdirip ber. Fark etmeýär. Haýsy bir haýry ki sen Allah Taalanyň ony harç etseň, Şu Allah Teala padaşyny kamyl berjek diýip aýtdy. On fykhy taýdan mesele, bir adam hümanyň dükanynyň zekaty bar. Ýa öz zekaty bar. Ýa goýnuň zekaty bar. Ýa sygrynyň zekaty bar. Ýa düýesiniň zekaty bar. Hetmin goýun, sygyr bermelimi? Goýun, sygyr berse bersin. Pul berjek de pul bersin. Munda da hiç bir müşkili ortada gelmeýär diýen. Odam we ma tunfiku min haýrin yuwaffa ileýkum her bir zady harç etseňiz beriljek diýipdi Hudaý Taala. O kafira, kafira infak etsek näde bolsam biz. Bir bolýar kafira sadaka berýärsiň. Bir bolýar kafirden kömek almaklyk näme bolmasam. Bir kafir adam işi haram işde. Karhanasy bar, ermenidir, mesihidir, ýehudidir. Olar şoforum gelip bir musulmana ýa musulmançylyga kömek etjek bolsa, aňyrsy maly halal diýen ýalyk, ýagny ogurlyk zady ýok, iş arasy iş. Ondan mal almak näme forum? Kafiriň özüne bermek näme forum? Oň kafirler üç forum bolýar. Bir bolýar kafir harbi diýilýär. Kim musulmanlar bilen urşup duran kafir, ki şu ýahudiler. Olara evet ne nefil ne bärkilerden hiç zat bermeliler, yani, haram yani. Bu bir kafirler de bar. Dogry musulman bilen urşanak. Ýöne şol kafirlere kömekçi. Şu haman şu zahire bilen Yahud urşupdy. Hemen nagadarna, gapdalda nagadar kafir bar. Şu kafirler hem kömekçi bolup durlar. Şolara ýarym bir ýak ne wajibatdan, ne nefil sadakadan bermeklik aslen yani haram yani. Galdy bir sürü kafirler bar, musulmanlaryň elleriniň aşagynda zimmi diýerler ola. E, musulmanlar şolaryň yani hefazatyny boýun alypdyrlar, musulmansyz ýaşap ýerler. Ya başga kafirler ýeke bar ahim bir şorum musulmanlaryň urşy ýok, hemsaýa nagadyr aragatlaşyp durlar, ticaret aňry bal bolup durlar. O kafirlere Wajybatdan bermeklik dogry däl, emma nefil sadakaň bolsa, onda bereniň hiç bir aýby ýok ýani. Belki tamana hemsaýa bolýar, hemsaýa şu üç, üç form hemsaýa bar bizde. Bir hemsaýa bolýar, öz dogan gardaşyň. Oň üç haky bar diýýär. Bir hemsaýa bolýar, musulman. Oň iki haky bar diýýär. Bir hemsaýa bar, kafir hemsaýaň, oň bir haky bar diýýär. Kafir hemsaýaň näme şu hemsaýlyk haky bar da. Hemsaýlyk haky bar. Ki şoňa biz ýamanlyk etmeli. Elimizden gelýän ýagşylyk etmeli meýilläpdir. Hulasa har har alyşypdyr. Oňman gezip ýe, nefil sadakamyzdan şoňa bermeklikde sogap bar ýani bize. Nefil sadakadan bermeklikde şoňa sogap bar. Bir hemsaýa bolýar, öz musulman doganyň garyndaş däl. Hem hemsaýlyk haky bar, hem-de ýa-ki musulmançylyk haky bar bizde. Çünki musulmançylyk haky näme? Salam berse jogap bermeli. Ýa şo asgyrsa jogap bermeli. Mejlise soramana barmaly. Şu 5-6 tane hajy hakyky musulmanyň musulmanyna bar. We has bir musulmanyň şol näçe hakyň şonda näme? Yzyndan ýamallasa defa etmeli. Şunu bilýän? Sen musulman doganyň yzyndan bir ýamallap du. Şoňa kömekçi çykmaly. Hak şo ýani. Erteki gün kyýamat gün şo bizi sen näme şeýle meni ýamanlap dokala, men arym almadyň diýip başarýar şo. Aý maňa näme diýip çykyp aýtmaly däl diýen. O bir hemsaýada bolýar näme? Üç tane haky bar. Hem özi, hemsaýaň, hem musulman hemsaýaň, hem-de näme? Dogan gardaşyň. Bu üç tane haky bolýar. Ondan şu suratynda kafirlere şu forum harç etmeklik, zat etmeklik eger yhlasymyz bütin bolsa Allah Taala razy bolsun diýip nefil sadakalarymyzdan kafirlere de bersek näme bar? Olara da sogaby bar. Indi barel diýersiň girdi. Lil fuqara'illezine uhsiru fi sabilillahi la yestati'un zarban fil ard. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Ta'rifuhum bisimahum la yes'alunan nasa ilhafa ve ma tunfiku min min hayrin fe innallaha bihi alim. Defede indi sadakaň gürrüň geldi. Sadakalaryň içinde iň hakdara kim indi? Kime bermeli sadakany? Allah Teala ne bilýär? Lil fuqara'illezine ol pahyrlardan ýaňa diýipdir. Şu depedäki aýdylan sadakalar bar. Wajybatyň bar, olar keçin öz garybyňky. Näme? Osam ýa belki nefil sadakalaň. Lil fuqara'illezine ol pahyrlardan ýaňa bermeli şony sadakalary. Ellezine ol fakirleri ki uhsiru fi sebilillah Allah'ın ýoluna ola dermanda bolugly. Ýani Hudaý Taalanyň ýoluna bent bolup durlar diýýär-de. Allah Taalanyň ýoluna ýolunda bent bolugly. Ýani Ibn Hudaý ýazýar, la yestati'una zarba. Sefere çykyp başarmaýarlar diýip. Näme diýip? Şol diniň işinde jihada gidipdir. Tebliğ edip gezip diýe, hüjür edip gezip diýe. Külli dini umurda Iňki ulukon hisse hasdan hasda gaty bir güýçli mesrefi zekat ýa wajybat ýa bärdäki nefil sadaka kimiňki ol fakirler ki lil fukara ellezine uhsiru fi sebilillah Allah Taalanyň ýolunda bent bolupdyrlar. Ýani kul eli ýaglar bagly. Näme diýip aýtdygy? La yestati'una zarba sefere çykyp bilmeýärler ýerde diýe. Näme tijaret zat edip başarmaýarlar diýe. Näme diýip? Şoň wezipeleri bar. Ýahsebuhumul jahilu agniýa minat ta'affuf. Habarsyz adam görende olar diýýär, Aý, bir garyplygyny bilen akga diýýär-de. Şu diniň işi bilen, diýanatyň işi bilen garyplygyny kän belli etmeýän, şo bir zähmet çekip beren mujahidler, zähmetkeşler bar diýýär Hudaý Taala. Oşa suratynda Ta'rifuhum bisimahum diýipdir. Göreňde şu daşyndan tanýan şular diýýär-de. La yesalunan nase ilhafa. Adamlardan ýani barahim dilemeýärler diýip aýtdyr. Adamlardan dilemeýärler. Bolup ýörşleriniň özi alamaty bar ki şular garyp diýýär. Çyndan garyp. Indi hele kim ştada tefsirde açyklap aýtdyr. Şol adamlar ki Hudaý Taala ştada şolaryň hakynda şeý diýip aýtýar. Awal başdan kimler ashaby soffa diýýär. 400 nefer de barmyşdyk. Pygamber Hudaý mescidinde bir beýigräk ýer bolmaly. Oň şu da çadyr padyrjyklar tikipdir, ýagyn saçyn bulara degmesin. Garyp sahabalar şular. Işlemeýärler küllen. Fakat pygamberiň hyzmatynda ylym öwrenýärler. Tefsir öwrenýärler, hadis öwrenýärler. Pygamberiň öýüne kömekleşýärler, ýa ensaryna kömekleşýärler. Küllen dünýäň işini täsir etdirler şolar diýýär. Dünýäň işini täsir etdirler. Onuň sahabalaryň biri şo zamanda öz doganlarynyň birinden şikaýat edip gelýär, Ýa Resulallah, şu doganym aslynda işlän hakdy diýipdir-de. Ol işleýän bolmaly, günäňşygym berýän bolmaly ýa-ha. Sen şu işleýän hakdy diýip. Fakat şu diýipdir, ders, Kuran, zat diýip gelip ýa. Nebi Aleyhisselam näme diýýär? Lealleke turzaku bihi diýipdir. Belki saňa şondan üçin ryzk berilýändir diýipdir. Sen şu musulman doganyň şu zamanda molla diýen ýalak Şol din ugurda zähmet çekip ýer, şoňa sen berenseň Hudaý Taala saňa ryzk berýändir diýen gürrüň aýtdy diýip. Otam şol garyplar aslynda kim? Ýaňky Ashab-y Soffa. Bulaň işi jihada gitmek. Şol 400-iň içinde hemişe ýaraly, elini bir gapdal kesilen, goluny bir gapdal kesilen, bir aýak kesilen, ýene bir zat edilen, içinde palança adam hemişe bar diýýär. Ýaraly hemişe içinde bar diýýär. Zol jihat bolupdyr, beýläk gitmeli, beýläk gitmeli, beýläk gitmeli. Olar şoňa teýýar. Külli zendigiler näme etdirler? Yslam üçin, din üçin wakf edipdirler, ýöne adamlardan gedaýy ýetmeýärler ola. Näçe häkimler bar o-da, näme diýýär? Awala kamylan diniň işinde diýýär. Äzbetki diniň işine gitýärler. Günüň şu kawlamany wagtlary ýokdy. Ondan mundan dilän de ýok diýýär. Bize şeýdip gelip bize kömek beriň diýen gürrüň de ýok diýipdir. Zahyryny göreňde özüni tanysaň bolýar diýýär. We onuň munuň ýanynda da diýýär, hiç wagtda dili bilen diýýär, maňa ber diýip de aýtmaýarlar diýýär. Otam äsli ýani wajybat, nawafil hoşa suratynda sadakalarymyzy bir hisse-de şol adamlara goýmaly. Ne bir hisse şol adamlara goýmaly. Şol adamlara goýulmasa näme bolýar? Şol adamlara goýulmasa bolýan zat şiki, şu wagt görüp dursa jamamyzda, şu görüp dur jamamyzda. Istidatly ulamalar bar, istidatly oglanlar bar, dili bar, düşündirişi tefhimi beter güýçli, ylmy da gawy, bilimi de gawy. Ýöne günüňşükde bar, Töwereginde men-men diýip duran baý-da bar, şoň şol oglandan iş almaly-da sen indi. Sen şol oglan ajap bir her kim her kimde o ýog-a. Ol sekiz ýyl, on ýyl, on iki ýyl okypdyr, zähmet çekipdir. Bilýäňmi? Indi şo gelipdir, şony gujagyňa alyp, şony arka bolup, şoňa kömekçi bolup, diniň işine arka çykmaly-da. Baş bolmasa göwreläş-da. Şo biziň şu metjitlerimizi görseň sen şu wagt haýsy birinde mekdep ýörüp dur? Haýsy birini din diýansyň gürrüň bar? Haýsy birini halal haramdan gürrüň bar? Barmy? Müňde bir diýen ýaly. Onuň şu taýdan bolsa ine tefsirden aýdyp bereýin. Ulema in hukma istinbat nemudan. Şu ýaky aýadan bar Allah Taala. Sadakalary lil fuqara illezine ol bir garyplardan ýaňa bermeli. Ellezine ol garyplary ki uhsiru fi sebilillah. Allah'ın ýolunda olar näme bend edilipdir. La yesteti'una zarba Safara çykyp bilmeýänler ýerde, ýagny azbeski diniň işine meşgul, yahsabuhumul jahilu habarsyz adam güman etýär, agniya minat ta'affuf ondan mundan soramansoň oňa baýmyka diýýär, ta'rifuhum bisimahum göreňde tanysaň bolýar, la yes'alunan nasa ilhafa adamlardan dilemeýärler. Ve ma tunfiku min haýrin ol bir zady ki siz haýyrdan harç etýärsiňiz fe innallaha bihi alim Allah Teala bihi şoňa agah diýip aýtdy. Ulamalar näme diýýär sada? Ulama in hukmna istemat ne bolan. Şeýh aýadan. Ki harc we nefeqi ulema we mubelligani ki heme ten ve ba tamam vücud der tamam awkat şeb ruz meşgul hizmet be din musulmanan hasten bir ulamalary we bir aşhaslary we ortada ki gije günde dinin hizmetine meşgul. Şolaň harz harajaty ber musulmanany ki tawany mali daran wajib est. Musulman zekat wajib dämi? O da wajib diýip bilýän. Şuny şeýtmesek näme bolýar? Näçe ahullamyz bar şu wagt mantagada? Ho, Türkiýede işläp gitdi. Şu wagtda meň dost oglanym bar, Türkiýede işläp gitdi. Näme üçin gitdi? Hüjre saljak gidip işläp diýä. Näme? Şu tada harç tapyp hüjre saljak diýip gelip. Hany köz obasynda palança baý da bar. Palança baý da bar. Bu munda men tejribeden aýtýan. Ohm ol arada maňa maslahata geldi da, başga bir mesjide bardy. Obaň mesjidine bardy. Ohm näme? Ýaňky zähmet çekip başlady. Ohm bir türkmençe birden hadis bar. O pygamberiň hadisini men bilemok, türkmençe hadisda. Türkmeniň garry heleýleri çykypdyr, bir hadis çykypdyr. Bahylçylyk bölüpdirler diýe, 99 ahun molla beripdirler diýe. Biri garaşylanky diýe şuň. Derrew bahylçylyk edipdirler. Derrew çykan hemşi öz gözüňi görşýär, muny çykarypdyrlar soň. Oň geldi şeýle şeýle ama Allah näme etme, näme etmesi ýok. Gara göt dikmede otur, özüňki bolsun diýdim. Men de gördüm köp zady, sen meň odyma ýanma diýdi. Özüňki bolsun diýdi. Şeýlem hawa şeýle. Şonda başy ýol ýok, başy ýol ýok diýdim. Ýerjagaz al, özüňki bolsun diýdim. Iki däne kelle başak bir gazanda gaýnamaýar. Bol degýär da. Dogry pişenäk beýlädin, beýlädin. Ahyr çykarma bolýar bir ýerden diýip. Oňa çak bolýanym şun ýaly istidatly ahun, molla, mubellig. Wagam görýän-de öz tohum tijiňden, öz taýpaňdan, öz hemsaýaň, tanyýan adamyň şu metjidi ýörtjek, hüjräni ýörtjek, mekdep ýörtjek. Şulary gollap dine hytma etmeklik gerek. Bu ýaňkaýdan ýadyna çykmasyn ýöne. Özüňiňki bolsun. Mantaşlyk bolsun, özüňiňki bolsun. Ýogsam bi näme diýen, palan zat diýip durmaýyn da. Bi wejdanlara. Nagadarlaryň Hudaý diýmesi dili bilen. Bilanisbet özünden öwe çişek bolsaň bara, Hudaý da bilenak, pygamber de bilenak, kyýamat da bilenak. Hemmesi ýalan gürrüň diýip goýdum men dogrusy. Etýän işlerini görende bara. Öýüň belläp, daşlap, şuar ýazyp, gyýyk-çyýyk, ýene bir zat. Musulman edermi şu musulmana? Men aýdaýyn size, ahun etdi şuny ahuna. Ahun şuny ahun etdi işte. Saňa etdiler. Edip durmalsyň. Ama etjek bolýany başa edilen kella. Şeýt. Ýene o da tohum tijiňde barmy? Özüňiz aýratyn bir zatçyk edip, juda bolsun külden. Ba metjide ba häkä gurup Asyl goýmarla menden size nesihat diýen. Oň ştaşyna aýtdy o-da, şu aýatdan ýaňky aýatdan ulamalar şunu istimal etdirler ki, ol aşgaslar ki hemeten ba tamam vücud, da tamam awkat şeb, ruz meşgul hizmet edin, gije gündüz işler dinin hizmetinde, aýşa aýlansa bolýar şular hizmet etjek demi hawa, ber musulmany ki tabana mali daran wajib esipdir. Boýunlaryna wajib şol adamlara kömekçi bolmaklyk diýipdir. Parh etmeýär diýipdir. Şol adamlar özi dilese-de başarýar diýipdir. Şol adam iki dini hyzmat edip ýerler, özleri dilese-de başarýar diýipdir. E, dilemese diýipdir, biziň diýipdir, boýnumyza diýipdir, şoňa kömekçi bolmak. Geçen zamanda diýe kitabyň gurunda, o geçen zamanlarda Beýtül Mal barmyşyk, şol ýaly ulamalara kömekçi bolarmyşdyk, aýlyklar barmyşdyk, güllükler barmyşdyk, olara da hyzmat edermişdik diýýär. Emma bu zamanda gynasak ujur edýär, bilýärmi? Oňa çakan ötdi bir zat bar ýöne. Ýani ýürekdäki ýatan zadaki Allah Taalaň habary bar. Bilýäň? Kamil zindigin şu ýoly goýan bolsun. Bu däki imam hem de hem imam. O ta 8 däne goýny bar. 12 däne sygry bar. Muny altda maşynda bar. Muny al falany. E gün olsa aýlan gelip ýer. Bilýäňmi? Hemeten de dininiň ugruna däl, bolsa mamat etýär. Oň ugrunda däl. Düşündirip bilýärmi? Ahun bolsaň gapyly gyzyldan da bolsa alsaň bolýar diýipdir. Haýsy ahun şo? Her bir ahunyň gürrüň däl, kitapda gelen gürrüň bar ki, Rebbül Muhtarda şu gürrüň bar ki, ýöne haýsy ahun o? Bir ahun eken külli wujudyny dine beripdir. A sen eli ýetenak işlemäne bilýäňmi? Işlemek sen niýeti ýok diýen ýaly. Şol adamlary gollamaklyk bize boýnuna borç, hetmi şolary gollamaklyk gerek. Her bir ahun molla ol şamyl däl diýen. Şu suratynda Otam bu taýda Pygamber Aleyhisselamyň öz mübarek hadysy da bar. Bular näme diýdi şularyň hakynda sypaty bulan näme? La yesalunan nase diýdi. Adamlardan dilemeýärler diýýär-de. Dilenmeklik bir tehlike zat ýani. Üç nefere dilenmeklige ijaza bar. Bir-de çyndan garyp, şu gün iýere zady ýok. Yani çyndan muhtaç da yani geçmeýän nu. We de garz alman gürrüň däl ha. Garzy ki pygamber sen de alypdyr. Bir-biriňe garz diýip barmaklyk bu pygamber Hudaýdan eden işi. Ne bilese sen dünýeden gitýä, garzly bolup gitýä. Oň bir irady ýok, ol adamlar bolýan da. Ýok, baryp maňa kömek et diýmeklik çyn garyp da günüň şo geçmän nu iýmäne zat ýok şu gün. Biz aýla bilmän oglanjyň medrese harjy bar, ýene bir zady ýerçerde bolsa, aýla bilmän şoňa dilemäne ijaza bar. Bir de bir baý barynda adam werşkes bolapdyr. Baý müşrik barynda bir dende bir tijareti behem bolup güllen çaşypdyr bilýäňmi? Şol adama dilemeklige ijaza bar. O bir de Hudaý saklasyn gan boýuna düşýär biriniň. Gan boýuna düşse diýet düşýär-de diýetinde o zamandaki taýfa taýfa bererler bir çykdy zamany. Diýetiň asly bolmasa özi, Hudaý saklasyn şu zamana ýolma taýfadan biriniň öldürt diýip boýnuna gan düşse, külli ýolma taýfaň boýnuna müşrik şo. Bölek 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 şony çykararlar. Çünki bu zatda galyksyz da bu var. Bu zatda bu gün galyksyz yani. Şol adama dilemeklik ejap. Peygamber Aleyhisselam näme diýýär? Haýsy bir adamy ki dilenmeklik gapysyny açsa diýýär, ýani gedaýy edip başlasa, Allah Taala şoňa garyplyk gapysyny açar diýipdir. Tamam. Sadi rahmetullahi näme diýýär? Her kim ber hud der sual goşap, ta bemiret niyazmen bu. Her kim özüne dilenmeklik gapysyny açdymy? Şol ta ölünçä diýýär, geda bolar diýýär, dile, dilekçi bolar diýýär, muhtaç bolar diýýär. Hiç wagtda şol adamdan garny galjak däl diýýär. Az bugzary patyşahy kun gerdeni biteme bolan bu bet. Ondan bundan hantama bolma, başyň dik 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 tut ki, şunda näme diýýär? Tilo hormat şunda diýipdir diýýär. Ýene Peygamber Muhammed diýýär, Men yesta'fif yu'affihu Allah diýipdir. Her kim pak dameni talep etse, na fesat ba. Fesada barasy gelenak. Zyna edesi gelenak. Oňa atyp Allah'a ýalbar ya Rabbi Allah men hakla bor, men goruýa bor ya Allah. Diýip ýalbarsa Allah şoň gorujakdyr. We men yestagni. Her kimde ondan bundan dilemeklik ýadyny ýok, Hudaýa sygynypda. Hudaýa çokupda şu öz gününe razy bolsa Hudaý ta şony ýa ondan bundan ne binýaz eder diýipdir. We Nebi Aleyhisselam hadisi bar. Li ya'khudha ahaduk ahadukum Hableten haýsyňyzyň biriňiz feýeti bu hizmetil hatab odun çapmana gitse diýipdir. Gitýär odun alýar, çapýar getirýär ala zahri öz arkasyna. Feýubi'aha tatýar ýaňkyny. Bazarda şuň şeýdeni gawy diýipdir adamlardan dilenmekde diýipdir da. Indi başardygyňdan şol ýani bir söýgül zat däl ýani dilenmeklik boldugyndan şo gapdan barmaly. We ne Nebi hadisi bar innallaha yuhibbul afifel mutaaffif diýip. Allah Taala arassa adamy ki, arassalyň elinde şony gawy bolýar diýýär-de. Keplendi de arassa, egbaşy da arassa, külen arassalygy gawy bolýar. We yubgidul fahişel bezi. Bir adamy ki teleke, agzy hafa, Allah Taala näme diýýär diýýär? Teleke bolýar diýipdir. Ondan şu taýdan şu zatlara beter habardar bolmaklyk gerek ýani. E bir Wezipe daşy bizlere bilýäňmi? Şu gün şu türkmen il arasynda metjit salmak bolsa şony wezipe bilýärler. Harç etýärler. Milliard, milliard, indiki million ki sakal. Hüjre harç etmek bolsa şony wezipe bilýärler. Emma şu hüjräni ýörtjek adamlar harç etmek bolsa türkmeniň ýogy. Gitsin özi işlerini tapsyn diýe. Bize näme diýe. Samsyk diýesiň gelenak. Şu gözüň ödeyine şunu düşünenak. Olakan padygan salypdyrsyň. He? Türkmen dilinde muňa näme diýmeli padygan? Esgerhana da. Esger saklanýan ýer. Olakan salypdyrsyň. Hemme zat içinde bar. Indi başlyk ýok şunuň içinde, fermanda ýok. Şuny ýörtjek adam ýok. Näme peýdasy bar? Olakan hüjre 3 tabaga. Mollalaryň her gaýsyna biri bar ýetjek özi. Bolarsa 25 tane molla bar, 45 tane öz otagy bar fakat. Şuňa milliard, milliard, milliard harç etýärler. Ol farygy täsir bolan ahunlar bar. Otada bütün türkmen sarada şeýle bir daş kesip gelip diýe, bir suwa suwak gelip diýe, bir goýun saklap gelip diýe, bir sygyr saklap gelip diýe. Milletde külden marahim. Hiç bir din ugrunda öwredip bir wagtyny kamil berýän ýok. Näme diýip? Ony wezipe bilen akda. Hani ki asly wezipe kim? Fermandan saklamaly. Başlyk saklamaly, o serbany saklamaly. Esgeri saklamaly, goşun saklamaly. Goşunhananyň bolan näme peýdasy bar? Esgeriň bolmasa, serbazyň bolmasa, başlygyň bolmasa näme peýdasy bar? Akylly adam şeýle iş edermi? Bizim türkmenler şo şeýtýärler. Bizim türkmenler şo şeýtýärler-de. Hemme zady harç etýärler, emma esgeri harç etmeýärler. Başlygy harç etmeýärdi. Fermanda harç eden akla, hem diýanatymyz günbe-gün çaşyp barýardy. Ýogsam Marahim kän hytma etseň bolýar ki dina. Ýöne heýf ki towfik bersin Hudaý Taala. Lil fuqara'illezine uhsiru fi sabilillah depedäki aýdylan sadakalar garyplardan ýaňa ol garyplar ki uhsiru fi sabilillah Allahyň ýoluna olar bend edilipdir. Ýani Ýaňky ilim towziýatyny men öwläp aýtjak bolýan. Aýdyp geçäýin. Lil fuqara'illezine uhsiru fi sabilillah ýaňky aýdylan depedäki sadakalar ol bir garyplardan ýaňa ki uhsiru fi sabilillah Allahyň ýoluna bend edilipdir. La ýesteti'une başarmaýarlar. Zarben fil ardy ýerde sapar edip başarmaýarlar. Tijaretden çürim, günüň kowlamadan çürim. Yahsebuhumul jahilu, bihabar adam güman etýä, agniýa oňa baýmyka diýä minet taaffufi, soramazlyk derekli, görende baýmyka diýip aýtýar diýýär. Ta'rifuhum bisimahum, olaň ýüz gözlerinden, alamatlaryndan tan bilýärsiň, la yes'alunan nasa ilhafa, adamlardan dilemeýärler diýip aýtdygy. Ve ma tunfiku min haýrin ol bir zady ki siz harç etýärsiňiz haýyrdan fe innallaha bihi alim bişek Allah Taala hemme zatdan habarly diýip aýtdy. Ilki aýat habar edildi. Ellezine yunfikuna amwalahum bil-leýli wen-nahari sirran we alaniýa felahum ecruhum inda rabbihim we la hawfun aleýhim we la hum ýahzanun. Ýene-de şol Harç etmäň gürrüňi. Nagadar Hudaý tarapyndan täkit etýär, bilýäň. Öwrüläp-öwrüläp getirýär. Näme diýip? Yhlasdan soňra mal bolmasa diniň işi ýörimeýär. Yhlas bar, ylym bar, bilim bar, batyrçylyk bar, jandan eşek diýip duran bar. Gapdalynda mal bolmasa diniň işi ýörimeýär. Eýni bir täze maşyn bolar, süren adam gerek. Ne? Süren adam gerek. Süren adam boljak bolsa şo mal gerek. Mal bolmasa bolmaýar. Ýaňky aýatyň sebebi nuzulynda näçe rowaýat gelipdir, hemmesi diýe dogry diýe. Ýani bir aýat Hudaý Taalanyň indermekligine näçe tane waga bolupdyr. Hazreti Siddik radiyallahu anhu Mekke-i Mükerremede hemme zadyň goýup gaýtýar Allahdan çüri. Celle Celaluhu'dan çüri. Gaýdanda 4000 dinar alyp gaýdypdyr diýýär. Dinar diýenler gyzyl bolýar. Ol Medinä gidýär, tamam garyp gatar Eshab-y Suffa bula 1000 dinara gündizligini harç etdi diýýär. 1000 dinarda gijede harç etdi diýýär. 1000 dinarda batyrgyly berdi diýýär. Müň dinar-da iliň arasyna berdi diýýär. Hem Allah teberek we taala şu taýda dört ýagdaý edipdir-da, bil-leýli, gije, we-nehari, gündiz, we sirran, basyrygly, we alani, aşkar, 4000 dinary müň müňden şu dört ýagdaýda harç edipdir diýýär. Hudaý taala şoň hakyny inderipdir şuny diýýär. Olary keşfem harç etýärler. Hazreti Ali radıyallahu anh garyplaň garyplaň biri-da. Hazreti Ali radıyallahu anh toý edende şoň mähriýetini Hazreti Osman ogul şula ulakolla berýärler. Şula berýärler yani. Munda hiç irat ýok yani. Şu bir ýogy bolsun, daşda görnäki şoň mähriýetini näme jurlap berildi. Omun küllen 4 dirhem barmyş ki. Başdan ýok 4 dirhem, ilaha zat ýok. Bu da şey diýe. Bir dirhem gije, bir dirhem gündiz, bir dirhem basyrgly, bir dirhem de aşkar berýär. Şu suratynda. Bir rowaýatda gelýär, ne kadar sahabana at saklaýarlarmyş diýdi. Yslam ýoluna porum-porum iýdirip, içdirip, höp men diýip duran manam gyzylaly atlar saklaýarlarmyş diýýär, şolaň hakyny iýipdir diýýär. Oşa suratda Hazreti Abdurrahman Awf radiyallahu anhu şu aýat inmegine uýanda kän dinar garyplara harç edipdir diýýär. Ýani her kime tabanyna görä şu dört ýagdaýda harç etmekligi. Otam şolaň hakynda şu inen aýat diýip. Aýat näme diýip oda? Ellezine olary ki yunfikuna harç etýärler. Yunfikuna diýip oda sigy muzara getirip durur da. Allah Taala ýani yunfikuna enfak etýärler. Şu wagtda aýatda da adat diýip aýtdygy diýýär da. Hemişe harç etýärler. Nämeden? Emwalehum öz mallaryny billeýli gijede we nahari gündizde sirra we alaniýa etekçikden hiç kimden habarsyz da berýärler we alaniýa aşkar da berýärler. Şolar näme berjek ýa Allah? Üç tane padaş aýdypdyr. Felehum ecruhum inda rabbihim. Olaň sogaplary kimiň ýanynda? Öz Rablarynyň ýanynda. Padaşyny Hudaý talap berjek. Ve la havfun aleyhim. Olardan ýa gorky boljak ýa kyýamat güni. Ve la hum yahzanun. Berdim diýip de narahat däl diýýär. Beren malynyň azalanda narahat däl. Kyýamat gününe gorky boljak däl, sogap da kamil beriljek. Odam şyň açyklamasynda geçen hulafalaryň wagtynda bir dastan aýtýarlar. Bir zenana geçen halyfalaryň ýanyna biri gelip, agşam enem diýşinde gördüm. Enemi otdan çykarjak boldum, şo ot meň elimi tutaşdy diýipdir. Elini kökedi diýe, külün eli ýanygyl gurypdyr. Näme boldy diýipdir Luhum ýaň halyfa oňa. Onda diýdi diýe, men agşam diş gördüm. Enem dörügül, atam dörügül diýipdir. Enem dişinde gördüm, cehennemiň odunda. Cehennemiň odunda ot töwereginden şoň gelýä ýakynlap, emmanda bir ýukajyk bir könek bar, şo könek goýanak. Ot emmana degmeklik edi. Näme, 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 sen nirde, men cehennemde diýip diýe. Bir ýagdaý näme, dädem nirde, dädeň sahy bolanlyk derekli, cennetde diýip diýe. Bu könek näme? Men şol diýip diýe, dädemiň abi, dädeň berýände men hoş dädim diýipdir da. Dädeň berýände men hoş dädim, ýöne men şo bahylçylygym bilen bir könek Allah ýoluna berdim. Şu könek sebäp bolupdy şu wagt meň suratymda emmanyma ot degmeslige diýip diýen. Yani sadaka bermeklik şijre adamy Allah Taalanyň ýanyna aziz etýän. Eli külen ýanygyl diýýär. Bäzi zatlar bolýar-da adatdan haryç. Şu Behawetdin diýen ýerler bar, kepta Behawetdin jaýy diýär. Behawetdin o Özbekistan, Täjigistan o wakan adamysa. Üniversitede at goýupdyrlar bir. Allah bilir näce goýupdyrlar bilýän. Omştada şu omçallaka ahurlaryň biri şu hud özi aýtdy da maňa. Ýok, hem sen şu gabyr azap etekde şol ýa jennet ýa cehennem gabyr gabryň içi. Pygamberimiz jennet ýa cehennem diýipdir gabra. Umuman bize gabyr azap eşidilmeýär. Emma kä wagtlar bolýar eşidilýär şo. Käs adamlara. Oň şu ahun Antow ahun diýär oňa. Maşat ahun tagsyryň gudasy. Ýok. Oň şol şu tada diýär şol ejesiniň malahym gabrynyň zyýatyna gidende başga bir gabyrdan bir hewle bir iýmenç ses eşitdir gardaş. Dodak podaklar uçuklap duran, ýüregi ýarylan kimläpdir. Özi aýtdy maňa. Beter gorkdum diýýär-de. Aýtjak bolýany bir wagtda şu dessany geň galsaň, käwagtda Hudaý Taala adatdan artykmaç bir gudratyny has-has bendelere kökezýär ýani. Gaty gorkupdyr ýani. O derwaze jähennemiň de ol gürrüňini berdim bilýäň. Şu Russiýada bir giň meýdan gazýarlar. Orslar. Maksat näme şu ýeriň aşagyna çykjakdyr. Ýeriň içinde näme bar? O hiç çarh maşynla aýlanyp, aýlanyp gum çykarýarlar da. Gida, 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 gida etek birden orf atýar. Orf atýar etek. Indi etek gidip boljak däl. Näme etmeli? Oňa muňa etekde şadan ses sebit etýän berýärler. Näme miweleri erip çykýar, näme miweleri erip çykýar. O gaýymdan gaýymly beripdir bolsam. O, lokan teşkilat tabi. Olam şonda ses sebtilipdir, şondan ýani bir gyýyk bar, Hudaý saklan türkmen bolsa ýüregiňe düşýär diýdi, adamlaň dedi. Şon rawaýat-y İslamiyden tefsir-i Kabiliň aýdyşyna görä şu belli. Jennete ýedi gat asmanyň üstünde. Oňa şek ýok şeýledigine. Cehennem nirde şo ýeriň aşagynda diýe. Cehennem ýeriň aşagynda diýe. Ve ma adrake ma sijjin diýe, sijjin ýeriň aşagynda diýe. O şo taýda telek adamlaryň ruhlary saklanýar diýe. Heli erkek gardaş bir gygyrýarlar, bir iýmenç esen jydar ýalak diýe. Bir videosy gerek bolsa mende bar şo. Derwaze cehennem diýip bar. Kulan şu search etseňiz bar Google-den. Cehennemiň gapysy diýip getirýändir. Bir iýmenç ses bar gardaş. Allah gorasyn yani. O zaman şu taýdan yani sadaka bermeklik şu forum insany Hudaý Taala ýakynlatýan zat we hasa näme? O bir şeýr bar, helleke sirrun indallah diýip oýar. Helleke sirrun indallah. Sen Hudaý Taala ýany sen bir batyrlyk ýatan zadyň barmy diýýär. Beýneke ente we beýnallah diýýär. Sen bilýän Hudaý bilýär diýýär da. Başga hiç bilýän adam ýok. O da näme? Şo helleke sadakatun tuhfa diýýär. Senin üçin bir basylyp ýatan sadakalary barmy diýýär. La ya'lemuha illallah diýýär. Allahdan başga bilýän ýok diýýär. Şonuň ýaly sadakalaryň barmy diýýär, bilýän. Şonuň ýaly sadakalarymyz bolmaly. Dogan, gardaş, tohum tejinde bar, muhtaçlar. Hetmin baý bolup harç etmeli diýen gürrüň ýok. Baryňdan ber sen-de. Ne kadar eke elinden gelýär. Oň şu sadaka derekli erti kyýamat güni. Şol mähşerde kelege bolup, nagadar sahy adamlar gawy amel bolmap bilen sahy bolupdyrlar, imanly gidipdirler. Şo sadakalarynyň bereketlerine başdaky adamlar şol şefaat edipdi, suratynda jenneti bolmaklygyna sebäp boljak diýip. Osam indi Allah tarapy taýda näme diýdi bilýäňmi? Ýunfikune amwalahum bil-leýli wen-nahari sirran we alaniýe gije gündiz basyrly aşgär harç etýärler diýdi-de. Ertir bilen sagat dokuzda, onda, on birde, aýyň başynda, kyrkynda, ýüzünde diýmedi-de bilýäňmi? Harç etýärler diýdi. Ine müfessir Kuran näme diýdi Mowlana Serbaýy rahmetullahi aleýh? Şu aýadan şu-da belli bolýar diýýär ki sadakalara wagt bellemeklik bedgat diýipdir. Sadakalar biziň fukalarymyz sürallah ýöne aýy 40 ýüz ýyl dogry däl diýen aga. Şun ýaly Kuranyň aýatlaryndan şuny düşündirýärler. Hudaý Teala ştada ýunfikune amwalahum harç etýärler mallaryny billeýli gije, gündiz, basyrly, aşgär diýipdir. Ne sagat bellisinde, ne aý bellisinde, ne hepde bellisinde, ne gün bellisinde hiç zat belli däl. Şo taýdan şoňa dogry däl diýýärler. Külli yslamda ybadatlaryň özi iki forum. Wagty belli ybadatlar bar. Wagty belli däl ybadatlar bar. Wagty belli ybadatlar bäş wagt namaz. Hetmi wagtynda okymaly. Wagty belli ybadat azan. Hetmi wagtynda çekmeli. Wagtynda ne günçä çekseň dege azan ýamaşan çekmeli. Şeýdem namaz hem yhlas bilen ikindiden öňçä okyda, ýamaşlardan okymaly. Şon wagty belli ybadatlar. Farz haç bar, farz haç. Wagty belli, hetmi wagtynda gitmeli. Araza wagtynda tutmaly. Men şo farz diýip araza tutup başarmaýan. Emma nagat ybadatlar bar, wagty belli däl. Hamana şo umra. Umra gitmegiň wagty bellimi? Ýylyň halan wagtynda gitdi sen. Şeýdem halan wagtynda git. Sadaka da şoň biri. Ölä sadaka bermeli hawa kabul. Ölýän hansama dogry. Emma şoňa şerigat wagt bellemepdir. Oşa aýy, kyrky, ýüzi, ýyly diýip wagt belleýärler. Şo taýdan şoňa şerigat dogry däl diýip bilýän. Bu taýdaky Türkmenistandaky oturyşdyk da bilýän. Oturyşamyzda bir ajap gürrüň öwrüp barýardyk da. Gabalap. Yani ahyrynda namaz çykypdy da ýöne. Ahyrynda birden-de wideosy bardyr gerek bolsa. Yani ses bar, wideo çykardyk da. Birden-de hawa şeýle-şeýle aý kyrky ýüzi ýyldady. Hawa hetmin şun şunda bermeli diýmeseň aý kyrky ýüzi belleýäniň aýby ýok diýip okymarlarmy? Şeý göň galdym, tagta sen şuny nirden aýtýaň diýdim. Ümsümlik eger öyle keplän akly. Dört tarap aýtdym. Şuny sen nirden aýtýaň? Kaýt kitapda bar şeý. Aý kyrky ýüzi ýyly kitapda dogry däl ekeligini. Hop şi aý hetmin aýynda bermeli diýen gürrüň ýok, hetmin ýüzünde bermeli diýen gürrüň ýok. Diýseň, aýby ýok diýip fetwa berdiler-de, nirden aýtýaň şuny diýemde, şo türkmen doga bilen sag aman tapdylar ony. Soramda ki, şu öz aýdanlaryny ýazyp goýberdi, bilýän. Eger şu türkmen aýynda, gyrkynda, ýüzünde bermekligi gerekli bilmeýän bolsa, başarsaň sen näniň aý gün berme-de sen şony. Ha sen obada bir tozan turtuldy başyňa sen başarsaň bermeseň gyrkynda hi. Sen eger şu şu gerekýä bilýän bolsaň, sen gyrkynda berme da sen. 39-ynda berjek bol sen şony. Müň bir däne kep başyňa ötürerler, gadymy ol ötürtdirin diýip. Şeýdem, o zaman şu taýdan şaýa Kurandan ulamalar şuny aýdypdyrlar. Ki ybadatlar eke wagty belli däl, şoň bir sadaka, şoňa wagt bellemeli däl. Ellezine ol adamlar eke yunfikuna harç etýärler emwalehum öz mallaryny bil-leýli wen-nahar gijede gündizde sir gije gündiz sirra we alaniýe basyrly ýa we aşykar felehum ejruhum şolar üçin sogap bar inde rabbim öz Rablarynyň ýanynda We la hawfun aleýhim, olar üçin gorky boljak däl. We la hum ýahzanun, olar narahat-da bolmaýarlar diýýär. Onuň üçin Hudaý taala towfyk bersin. Şu bäş ýyllyk dünýe-de bilýäň, berlen nowa bizden-de geçer gider. Onuň üçin doga edeliň, Allah taala soňumyzy iman etsin. Yzyndaky aýat Ribaň gürrüň. Ellezine ýekulune riba. Olar iki riba iýýärler diýýär Hudaý Taala. Derset diýip, persent diýip türkmençe dogrulamyz. La yakumune illa olar görden ertir kyýamat bilen turmarlar. Illa kema yakumul lezi yetekabbadu şeytanu minel mes. E jyn kakan adam ýalak diýýär. Sada terjime etjek bolsam, derlip turjaklar diýýär. Näme üçin bela başyna gelýärler? Däliki bi ennehum kalu innemel beý'u mislur riba. Mamla edeňde-de sen peýda görýäň-da, pul-da berip üstüne çökende peýda görýäň-da diýdiler diýýär. Allah Taala näme diýýär? Wa ahallallahu beý. Allah Taala aluw satuwyny halal etdi. Wa harrama riba. Ribany haram etdi diýýär. Onda-da peýda bar, munda-da peýda bar. Ýok, oň gürrüňde Hudaý ony halal etdi, ony haram etdi. Näme üçin Hudaý ribany haram etipdir? Oň hakynda şu arkanda bir kitap bar. Bir agyrrak gürrüň inşallah indiki hepde nesip bolsa düşündirerin. Şu ribada kän jamaa zerer bar. Jamaa kän zerer bar. Hudaý taala ýokam mamla etýäň, hem maşyn du 6 aýa, hem ony palança gyýmat. Üstüne çekýän. Bu halal. Şu maşynyň gyýmaty pul, üstüne palança çekjek bu haram. Näme parhy bar? Şuň aňyrsynda bir basyl ýatan gürrüň bar. Ijtimai taýdan şunda bir jamaa bir täsir gelýär. Hemme zady gaty marmasy diýen şu riba. İnşallah onu indiki hafta aýdyp bererin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.